Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2022-nji ýylyň 29-njy ýanwary, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jym programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Ony Pragadak studiýadan men Ýogşan Anugurwan alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň websaýtyna iň köp okulan habarlaryň başyny Istanbuldaky Türkmen konsulhanasy raýatlaryň biometrik pasportlarynyň möhletini 2023-nji ýylyň iýulyna çenli Ulaldyar diýen atlan çap edilen habar çekýär. Häkimetler içerki zähmet migrantlaryny paýtagtdan we aharlan çykarýar. Türkmen aktivistleri New York'ta siyasi tutsaglaryň boşadylmagyny talap etdiler. Seýtlerde halk maslahatynyň nowatdan naşar mejlisine taýýarlyk görülýär. Türkmen raýaty Jumadyrdyýew Sankt-Peterburgda tutsak edildi diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Türkmenistan ýaşuly watanyna gaýtmak umydy bilen 14 gün bäri Istanbulyň aeroportuny ötür. Omikron hadisalarynyň artmagynyň arasynda lewap karantina yapıldı diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz bu hepde iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Türkmenistan ýokuşmalaryň öňüni sanjymlar we polisiýa bilen almagyny dowam etdirýär diýen atlan çap edilen gepleşigimiz hem köp dinlendi. Bu hepde okujularymyz Azatlygyň çap eden habarlaryna we gepleşiklerine ses goşup öz pikirlerini aýtmaga çalyşyp bir näçe tesbir, kommenti beripdirler. Siz hem Azatlygyň mowduýan temalaryna ses goşup öz tejribeleriňizi, pikir garaýşlaryňyzy paýlaşmaga çagyrýarys. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini halk maslahatynyň nowatdan naşar mejlisinden nämeleri garaşylýar diýen temadaky söhbet bilen dowam etdirýär. 11-nji fevralda Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdan naşary mejlisi geçirilýär. Şol günden dogry 15 ýyl odal Gurbanguly Berdimuhammedowy häkimete getiren prezidentlik saýlawlary geçirildi. Şeýle hem 11-nji fevral prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedowyň batly syýasy ösüşiniň başlangyjy, onuň premier ministriň ornwasary wezipesinde bellänen güni bolup durýar. Türkmenistanyň prezidentiniň sanlaryň jadysyna berýän aýratyn ähmiýetini bilýän synçylar we ýöneköy türkmen raýatlary bugünni 11-nji fevralda ýene bir möhüm kararyň kabul edilmegine garaşýarlar. Mundan başga da Berdimuhammedowyň özi indiki sessiýany ýakyn 30 ýylda ýurdun ösüşi üçin möhüm diýip aýratyn basym bermek bilen oglan etdi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiň ýokarky bolan halk maslahatynyň nowatdan naşar mejlisiniň oglan edilmeginden bir näçe aý öň ýakyn wagtda Türkmenistanda boljak syýasy özgörüşler barada myşmyşlar ýaýrady. Bazarda çörek nowatynda duran adamlar prezidentiň häkimiýeti ýakyn wagtda öz ogluny geçirjekdigini gazgalaňly ara alyp maslahatlaşýardylar. Şol wagtyň özünde Serdar Berdimuhammedowyň halka ýolbaşçylyk etmekdäki aýratyn ukyby, onuň ýurdy ykdysady krizisten alyp çykjakdygy hakda myşmyşlaryň döremegine sebäp boldy. Bu myşmyşlaryň ýaýramagy premier ministriň ornwasary Berdimuhammedowyň azyk önleriniň bahasy bilen tanışmak üçin prezident kakasynyň adyndan Türkmenistanyň sebitlerininden saparyna gabat geldi. Synçylar bu ädime kişi Berdimuhammedowyň geljekde baş roluny keskitleme uğrundaky açyk synanyş kökmünde garadylar. Kişi Berdimuhammedow köp baskançakly güýç guruluşlaryna we iň ýokary wezipe taýinlik görmekde ýene bir ädim etdi. Yerlerde ardan bahaly ýasama bazarlary bol elini döredip Serdaryň iň ýokary derejede kabul edilşi. Adatça mundan öň diňe prezident üçin edilýän çäreleri ýatladyp häkimiýetiň atadan ogluny bökdönçilik etmegine ilatyň anamly güýçlendirýärdi. Türkmen synçysy Serdar Aytakow Azatlyk bilen söhbetdeşlikde myşmyşlaryň ýaýramagynyň Türkmenistanyň ýöri togullyklarynyň öňden bäri gelýän iş usulllaryndan biridigini aýtdy. Sessiýadan 2 hepde öň Aşgabatda myşmyşlar ýaýrasynda häkimiýetiň miras geçmegi ýakyn wagtda bolmaz. Halk maslahaty nähille bolsa möhüm kararlary kabul eder. Megerem ol geljekdäki hökümet guruluşy bilen baglanyşykly bolar diýip bilermen hasap edýär. Türkmenistanyň ýöri togullukları jemgyýetiň pikirini täsir etmek üçin durly myşmyşlary bilgeçlen ýaýratmak arkaly ba ýöni täsin tejribe toplady.
Häkimeti Serdar Berdimuhammedowa geçirmek baradaky mysmysyň köpçüligi degislidigini bilip, häkimetler jemgyýetçilik torunçluklaryndan we açaçan gahar azapdan gaça durmak isleýärler. Şonuň üçin ýakyn wagtda häkimetiň bir elden beýlika geçmegi baradaky mysmyslary ýaýradyp bilerler diýip bilermen hasap edýär. Ýöne garaşylan halk maslahatynda takyk bolmadyk wagtda häkimetiň üstasir geçmegini üpçün etjek, emma bu belli bir adamyň peýdasyny is başyndaky prezident pensiýa çykanda ýa-da dünýäsini täzeläninde şeýle tranziti ýeňilişdirýän ýa-da awtomatik usulda kanunçylyk derejesinde amala asyryljak kararyň kabul edilmegi mümkin. Diýip Türkmen Sins saýdýar. Prezident Berdimuhammedow konstitusiýanyň 73-nji maddasyny bozup, halk maslahatyna başlyklyk etmek bilen 7-nji ýanwarda Nowatdan Naşar Mejlisiň geçiriljegini oglan edenini onuň anyk senesini aýtmady. Diňe 2 hepde geçen soň prezident başlyk sessiýany 11-nji fevralda geçirmek barada karary gol çekdi. Ýokarda da ýatlanyş ýaly 11-nji fevralda Berdimuhammedow häkimete getiren 2007-nji ýyllaky saýlawyň geçenine 15 ýyl bolýar. Hut şol günden kiçi Berdimuhammedowyň weripe ösüşi başlanypdy. 2021-nji ýylyň 11-nji fevralyna premier ministr bolan prezident Kaka öz ogluny vice premier ýagny özüniň ornwasary edip bellädi. Türkmen lideriniň sanlaryň keramatyna ne derejede ähmiýet berýändigini aýratyna ýedilik sana bolan garaýşyny we onuň bilen baglanyşykly edýän hereketlerini köp adam bilen soň Berdimuhammedowyň halk maslahatynyň Nowatdan Naşar Mejlisini hem möhüm günne çagyrýanlygyna şübhe bolup bilmez. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, siz halk maslahatynyň Nowatdan Naşar Mejlisinden nämelere garaşylýar diýen sorak esasyndaky synymyzy dinleýärsiňiz. Nowatdan Naşar Mejlisiň çagyrylmagy goňşy Gazagystanyň halk tolgunçlyklaryna da gawat geldi. Suwuklandyrılan gazyň bahasynyň ýokarlanmagyna garşy Maňystawda Hut Türkmenistan bilen serketleşen sebäpde dören närazylyk Gazagystanyň ähli ýerine köpçülikliň tolgunçlyklara alyp geldi we goňşy respublikanyň paýtagtyny alada döretdi. Türkmenistanyň döwlet habar serişdeleri Gazagystanda bolup geçen wakalary erjellik bilen üns vermedik hem bolsa Türkmen halky goňşy ýurtdaky halk gozgolagyny we onuň sebäplerini gowy bilýärdi we öz aralaryna ony Türkmenistanyň ýagdaýlary bilen deňeşdirip maslahat edýärdi. Türkmenistanyny diňe bir gazel, beýle hyzmatlar we harytlar, ýalňyç ady önümler hem gymmatlady. Olaryň wagty 2 därli 3-5 esse kar halatlarda 10 esse ýokarlandy. Emma bu sosial meseleler ilatyň arasynda nägileligiň we närdäçilik tolgunşugynyň döremegine sebäp bolmaýar diýip azatlygyň söhbetdaşlaryndan biri aýtdy. Gazagystanyň protestler adamlar uruklanyrdy. Olar aglymady oglany emzik ýok diýen nakly ýada sardylar. Adamlar protest arkaly öz hukuklaryny talap edenlerine hökümeti üýtgedip boljakdygyny düşünüp başladylar. Gazagstan ýaly şeýle uly bir döwlet hem öz halkyna tabyn boldy diýip bir Türkmenistanly aýtdy. Görnüşinden ol halk gozgolany prezident Berdimuhammedow hem sarsıran olarly. Halk maslahatynyň Nowatdan Naşar Mejlisiniň çagyrylýanlygy oglan edilenden soň 12-nji ýanwarda Döwlet Milli Howpsuzlyk Geňeşiniň giňeldilen ýygynagyny geçirdi we mejlisde sebäpdäki syýasy wakalary we howpsuzlyk ýagdaýyna, olaryň Türkmenistanyň çägini bolup bilejek täsirini gözegçilik etmeklerini buyurdy. Bilermen Serdar Aytakow hem halk maslahatynyň Gazagystanyň tolgunçlyklary wagtyny gysgaly çagyrylmagynyň tötenlik dälligini ünsüjekär. Yoksa çynlakay ykdysady kynçylyklara garamazdan halk Türkmen rejimine ýyllar boýy çydamllyk görkezip gelýän bolsa, durnukly ýaly görnýän Gazagystanyň protestler beýle çydamllygyň dowamly boljagyny kepilligiň ýokdugyny görkezdi. Türkmen häkimetleri bardada gowy düşünýärler. Olar garşy durmak tejribesini Ermenistanda, Belarusda we Russiýada häkimeti ele almak tynysklaryny üns bilen öwrenýärler. Aýratyn hem Gazagystanda bolup geçen wakalardan degişli netije çykarmagy tynysýarlar. Indi Türkmen häkimetleriniň ykdysady ýagdaýy bir näme gowulaşdyrmak mümkinçiligi bar. Gaz ýataklaryny özleşdirmek we gaz infrastrukturasyny gurmak üçin alynan etati berginiň diňe Hytaýa tölenmegi häkimetlere sosial krizisyň ýuwaş-ýuwaşdan gowşudylmagy we mali ähtiýaçlyklaryny toplamagy mümkinçilik berýär.
Ýönemunun gapma garşylykly ýeri pandemiýa sebäpli ýüze çykan krizis we karantin çäreleri sebäpli de häkimetleriň belli ýeňillikleri hiç hili ýagdaýda başlamazlygydyr. Häkimetler ýapyk çäklendirmeler sebäpli eýýäm özüni dolup bolmajak ýetkiler çeken ýylata, kiçi we orta kärhanalara hiç hili kömek bermeýär. Muňa derek mende bar bolan maglumaty görä, häkimetler grazdan turunçyklaryny batyp ýatyrmak üçin ýürüt ýaraglar we injamlar satyn alyp başladylar. Kanun goraýjy ýürüt güýçlerden başlap, Içeri işler ministrliginiň ýöneki gullukçylaryna çelini, raýat nägileliklerine garşy görüşmek üçin maktatly turunçyk okuwlary geçirilýär. Diýip bilermen Aytak faýdýar. Şeýle-de bilermeniň pikirine görä halk maslahatyny häkimiýetiň geljekki dolanýarsy barada karar bermekden başga-da ýylaty köşeşdirmek üçin hem bir zatlaryň bar bolmagy mümkin. Gazastanda bolup geçen wakalaryň sebäplerini we netijelerini düýpli baha berip, ýylatyň ýaşaýyş derejesini hil taýdan üýtgetmegiň objektiw zerurlygynyň bardygyna göz ýetiren häkimetler geljekki halk maslahatynda goşmaça bir näçe çäreler geçirmegi meýillistirmegi bolup biljek zat. Meselem jemgyýetdäki batysy peseltmek bilen sosial dartgynlylygy gowşatmak çärelerini görüp bilerler. Häkimet başyndaky prezidentden hökümeti ogly serdara geçirmek meselesiniň uzak wagtlap çyşyrilmegi, goý ol psikologik maktatdan bolsa-da haýyrly bir ýagdaýa öwrülip özgertmeler kim-kimden başlanyp biler. Häkimeti beýlik ele geçirmek niýeti izdiril taýýarlyk we jemgyýete ýüz tutmak tinançygy bilen bilelikde amala aşyrylsa, ol geçis azda kände indigan bolardy. Eger jemgyýetde ýaýraýan musmuslary nazara almasak, şu wagty çelini häkimeti seli ýagdaýda elden ele geçirmek ugrunda hakyky taýynlyk göze ilmeýär. Diýip bilermeni düşündirýär. Şol wagtyň özünde bilermeniň ýene-de öz sözüne goşmagyna görä bu ýerde ýene bir esas soraw bar. Häkimetler has uly repressiýalardan, immigrasiýa täsirlerinden, iqtisadi ýagdaýyň hasam erwetleşmeginden we ýylatyň ýaşaýyş derejesiniň peselmeginden halas boljak zerur kararlar almagy wagt taparmy? Habarçylarymyzyň habar bermegine görä şu wagta çenli Aşgabatdaky rejim diňe halk maslahatynyň agdalaryny we nowatdan nasary sesiýa gatnaşanlary ruhlandyrmaga finansiýar. Olara sesiýa gatnaşmak üçin gymmatly sowgatlar wada berildi. 11 fevralda boljak sesiýa gaýwany tertipde geçiriler. Oňa sewitleriň agdalary video baglanşyk arkaly gatnaşarlar. Biziň Lewapdaky habarçymyzyň maglumatyna görä sesiýanyň işini ýaşullar we ýaşlar guramalarynyň wekilleri de çağırlar. Oňa gatnaşanlara 5000 manatlyk sowgat wada berilýär. 2022-nji ýylda ýurdun konstitusiýasy nowatdaky gedek üýtgözülenden soň kanun çykarjy organ bir palatalyk düzgünden 2 palata geçip halk maslahaty milli geňeşiň meclisiň ýokarky palatasyna öwrüldi. Ýeri gelen aýtsak, konstitusiýanyň täze görnüşi kabul edilenden soň prezident Berdimuhammedow ilki ýokarky palatanyň agdalygyna saýlanyp, soňra bolsa oňa başlyk bellenmek bilen ony bozdy. Konstitusiýanyň 73-nji maddasyna laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň milli geňeşiniň agdasy ýa-da wekili bolup bilmeýär. Halk maslahaty 2020-nji ýyla çenli diňe maslahat berji guramady. Ol Türkmenistanyň ykdysady kynçylyklar başlanan wagtynda 2017-nji ýylyň oktýabr aýyna Berdimuhammedowyň başlangyjy bilen ýangadan dikeldilipdi. 2008-nji ýylda Hut Berdimuhammedowyň özi bu guramany ýatyrdy. Soňra öz ýekete hökümdarlygyny güýçlendirmek üçin ol ýaşullar maslahatyny peýdalandy. Hormatly dinleýijiler, halk maslahatynyň nowatdan nasar meclisinden nämelere garaşylýar diýen soraw esasyndaky synymyzy dinlediňiz. Eýsem bu mesele boýunça sizden ähili pikir garaşlary bar. Bize telefon edin, ýazyň. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini watanyna dolanmak umydy bilen Istanbul aeroportuny goş basyp oturan Türkmenistan ýaşuly Ibragim Begzanow bilen geçiren telefon söhbetdeşligimiz esasyna dowam etdirýäris. Ibragim Begzanow sosial mediada siziň ençeme günleri Istanbul aeroportuny oturup ýurda dolanmaga finansiýanyňyz habar berilýär. Siz haçandan bäri ol ýerde oturýarsyňyz? Men şu ýanwaryň 10-nöründe çykdym da 10-nöründen başlap şu wagta çelli aeroportda, şu Istanbul aeroportunda. Gidere ýerim ýok bolmadan şuň üçin de idare edip ýurda oturup nähili netijelere geldiňiz özüňizçe? Şeýdip ýurda dolanyp bolarmy? Umytly iş käbä ýeterdi ýa. Umydym we arzum we halkym bir toplaşyp birleşip
bir agzyrlykda bir salammy öz watanymyza dolanmaň külkülüne düşüp barabir her kim bir toplansa mene gidip bolar diýip barab. Anamam bada. Siz şu wagtda seni kaýsy bir derejede gollawalygyňyň sebäbi habarlara görä ýurduna dolanmak isleýän gaty kän adamma Türkiýede. Size bu ýurda bir dil gollawyny ýa beýle gollaw berýän adamlar barmy? Şeýle gollaw duýýanyňmy? Uruhy gollaw ýa maddi gollaw? Häzir şuna çelli wara men 2 bolup oturamyzda häzir inneýän adama ýok bolyn. Biz de häzir sesini çykarmaly. O şu videolarmy paýlaşyp, günneki bolýan zatlary, üýtgeşik zatlar bolarmy hadi. Men şu oturanmy bir näme seredip özlerinden bir netije çykaryp jaňa gollaýarlar ba, heweslenýärler, çyny bilen gitjekler, jaňa tutdular wara. Ondan sonra da şu häzir şu bir topluk bolsaň, bu döwletiň birazajyk biziň işimize bakjaklaryny, sözümizde aljaklaryny bilýänler wara. Şey toplansaň, ona başga döwletden 1-2 gün ýatdylar, ne gıyıkılık turupdu ustada vara. So doňok sebäpli samolyotlar uçmağa hiç mümkinçilik olmadan bir toktatırlı da şonu gıyırışıpdylar şoň adamlar vara. Şulardan talap etip, şu döwleti eýýäm şolara yapışıp köşüşdürüp, şulaň talaplaryny berja etmek bilen bolup eýýäm ýola goýýarlar. Şolaň kesip gaýdyp çykmarýarlar. Ödem şeýle bolupdy. Indi siz şu Türkiýedäki şu häzirki howa ýagdaýlary bilen baglykda, tebigi ýagdaý bilen, tebigi hadise bilen baglykda näçelik bilýän adamlary köşüşdirmek üçin häkimetleriň hökmen herekete geçmeli bolýanlygyna şaýat bolupsyňyz da bolýardy. Hawa men diýir şaýat da görüp aýdýana her gün bir üýtgeşik zat bolupdy. Mene zatlar gözüm bilen görünseň wara. Ýaşa ýaşaňda näme? Ýaşadyňçaň görýän zatlaryň wara, giň bolup görünýär. Özü täsin bir daşary ýurt hawa. Näçe butadan ülkeniň adamlary bar. Her ülkeň bir öz boşlugyň bir hereketi bar, talaby bar, öz kanuny bar. Ýöne şonu şu döwletiň şolara himayet berişini gördüm da. Doğru, inni İbrahim, şu Türkmenler we hak hukuk meselesi barada gurrun edilenini, Türkmenlerin köpüsini şu öz hakkı barada gurrun etmekten gorky howatyryň saklaýanlygy aýdylýar. Ikinji tarapdan käbir ýagdaýlarda şu aktivistlerin soňky döwürde seslerini çykaryp başlamak bilen gorkudan çykylanlygy öňe sürilýär. Indi siz şu gorku meselesi barada näme pikir edýärsiňiz? Gorku meselesinde öz pikirimi aýtsam, özümde bara nämeden gorkoýyn men? Öz talabym üçin, öz watanym üçin, men öz ykbalymy çözmek üçin. Diňe öz ykbalymam däl bolan watandaşlaryň näçe ejir çekip şada öýe gitmek meselesinde gynçylyk çekýärlerini görüp, onda mende hiç bir gorku ýok ýalyp men özüm arkaýyn duýup sebäbi men hiç bir garşylykly bir hereket edemek ýa-da bir faýyş sözler aýdamak. Men diňe maksadym ýollar açypda bir birlikde toparlanyp bir adamyň bir iň gynçylykly döwürde de bara bir watan isleýär, watanyna barmany bir şeýle bir wagt geçdi da garaşyp konsullary da ondan ine bolar, şine bolar, oturmaz, nobatymyz nire gitti, nire seredilýärmi, seredilmeýärmi, onu bir belli bir habar alyp bilmäzem olam. Öz kirim boýunça barma yerim bolmasaň işden bir güýçden bir alas gallym diýsen boljak da agyr işlerini etdirýär, işletýär, onu men aýtdym wara. Şunýalyk bir Allah tarapdan bir kömek bolar, insan adamyň kömek ýardam bardyr diýip şunýalyk umyt bilen otyn, belkim Allah bize ýardamçy bolsun. Siz Türkiýe haçan geldiňiz? Näçe ýyl işlediňiz ol ýerde? Ben 2019 ýylyň sentýabrynda geldim. Şondan bäri şu wagtda 2 ýyl ýarym boldum. O ýerde näçe ýyl bäri ýurduna gidip bilmän oturan adamlar bar. Siz tanşansyňyz, gurlaşansyňyz adamlar bilen şeýle köp wagt ýurduna dolanmadyk adamlar känmi? Siz edil pandemiýanyň öňýanyna, pandemiýa başlanmadan öňýanyna barypsyňyz da. Beýle adamlaryň ýagdaýy nähili? Çağalaryny görmedik, ençemeýle çağalaryny maşgalatyny görmedik adamlar bar diýen pikirler aýdylýar. Men bildigimçe bara 7-8 ýyl, 5 ýyl menden köpürek galyp işläp berildi. Indi çyndan da bara, bitjek mahallary şu karantin, şu kesel, ýa-da dünýä keseli bara, bir ýaýrady da bara, o bitjek mahallaryň bir bewet boldy durdy da. Sebäbi şu zamanda her kimiň pasportyň möhletiniň golaýlanyna dolmagyna, şu karantin başlap ýollar ýapylansaň bir tobar watandaşlar inçilik çekdiler şu pasport ýagdaýlary sebäpli. Sizin indi
Ilki planlaryňyz nähili? Siz şeýdip Fatayda oturjakmy? Dogrudanam ya başga bir planlaryň barmy? Inni bir meselede aýtsam bara, inni men gidere yerim ýok da, inni men diňe şu ýoluň bara açylmagy bilen baglanşykly pikirde oturmagym dowam etmekçi bara. Hem-de gitjek adamlaryň isleýi boýunça geliberdirler. Awa mena olary ýalbaramak, edemek, her kimiň öz birleşip toparlaşıp, akıllaşıp bara, öz pikirleri bilen goşulşup bara bir bu Türkiýe döwletiniň näme diýär, Cumhuriyet başlyklary diýen bular bara bir başga niýalar. Şolaň kömegi bilen bize bir ýardam itlap bir haýyş sözlerini ýa-ni beýan eder, teklip eder. Ýollarymyzyň açylmagy bir ulu kömek boljak da şolaň bir söz üçin bara bir sözünde bitýän zady. İbrahim Bekjanow adatlyk bilen söhbetdeş bolup pikirlerinizi paýlaşanyňyz üçin köp sag bolun. Taňary Gepler Adatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, Hepdeniň zemini türk şahyry Nazim Hikmet barada söhbet bilen dowam etdirýär. Dünýä belli türk şahyry Nazim Hikmetiň doglan gününe şu aýda 120 ýyl boldy. Ol 1902-nji ýylyň 10-njy ýanwaryna dogulup 1963-nji ýylyň 3-nji ýylyna aradan çykdy. Romantik kommunist, romantik revolüsioner hökmüne häsiýetlendirilen şahyryň Türkiýede uzak wagt gadagan edilen eserleri dünýäniň 50den gowrak diline, şol sanyny türkmen diline hem terjime edildi. Siyasi anançlary, hususan Sovet sosializmine bolan anancı sebäpli bir näçe gezek tutsak edilen we ömrüniň köpüsini türmede ýa-da sürgünde geçiren şahyr dogduk topragyndan uzakdy. 61 ýaşynda Moskwada aradan çykdy we şol ýerde hem topraga berildi. Diri wagtynda öz ýurduny haýyn edip näletlenen şahyryň eserleri soň öz ýurdunda hem çap edilip başlandy. Onuň mahrum edilen türk watandaşlygy raýatlygy bolsa uzak ýyllardan soň ahiri ýerine berildi, ýagny dikeldirildi. Şol wagtda şahyryň 120 ýyllyk münasibetli pikirini paýlaşan türk okuwçylarynyň käbiri Türk prezidentiniň we beýlekleriň aýdymçy sözen aksugy adamata we howena jahilip şek getirmekde aýyplamaklaryny, bu mesele bilen bagly dil goparmak barada gurrun edilmegini nazara alyp Türkiýede şinlik hem söz ananç adatlygyny bagyşlap bilmeýän hökümetiň höküm sürýänligini belledi. Nazim Hikmet'in bir zaman katı ananan Sovet sosyalizmi durmuşu ukuyupsuz olup çıktı ve önkü Sovet respublikalarının aglaba köplüğünde sonun bilen bir katarda komünist Türk şahirini gollan ortiyette inni formal ýagdaýda sosyalizm däli kapitalizm adat dualar ýoly saýlanyp alındy we şol wagtda da başga pikirleri ýanamak, iýerlemek tejribeleri çuňlaşdyrylyp häkimet başyndakylara we korrupsiýa baýlaryna yaranjanlyk etmek täze belentliklere çykaryldy. Şu ýagdaýlar bilen baglykda we öz ananjy uruny göreşen şahyr Nazim Hikmet türkmenistanylaryň arasynda ne derejede ýatlanýar diýen soraga jogap almak üçin adatlyk dürli ýaşdaky türkmenistanylaryň bir näçesiniň pikirini bilmäge synanşdy. 50-60 ýaşlaryndaky adamlaryň bir näçesi öz wagtyny mollumçylyk eden ýa edebi eserleri köp okan raýatlar onuň men yanmasam, sen yanmasan, ol yanmasa kim ýagtyldyr bu tümlügi diýen setirlerini şinlik hem ýatdan çykarmandyr. Şeýle-de 35-40 ýaşlaryndaky raýatlaryň bir näçesi Nazim Hikmetiň adyna şahyr Gurban Nazar Edizowyň durmuş näme atly goşgusyny duş gelenliklerini gurrun berdiler. Ol goşguda şahyr durmuş näme diýen soraga belki-de Nazimdir Hikmetiň ogly diýip jogap beripdir. Biz şahyr Nazim Hikmet we onuň türkmen dünýäsine ýetiren täsiri barada Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Halil bilen gysgaça söhbetdeşlik guramagy makullyk. Hudaýberdi gysgaça aýtmaly bolsa, Nazim Hikmet türkmen edebiýatyna şol sanda siziň nesliňizde nähil täsir ýetirdi? Bu arada näme aýdyp biljeksiz? Ol bizim neslimize hatta bizden uluraklara da bir aýdym şekilli bolup geldi. Ol revolüsyon ruhy wasfedici adamdy, revolüsyon ideýalary bir döwürde durmuşda düýüplü özgörüşiň bolmagynyň tarapynda bolan şahyrdy. Şoň üçin ol türkmen edebiýatyna terjime edildi. Şonuň bilen birlikde soňky döwürde meniň edebiýata gelen döwürlerimde ony Allah berdi haýt gollaýady, terjime de edýärdi hem anyny berdi, agybaýs gollaýady, terjime etdi.
Ondan öň ýene bir bellemeli zat Nazım Hikmet Magtumulynyň ýübileyine gelipdir Aşgabatda. Şeýle hem Nazım Hikmet Türkmen şahyry Gary Seyitli bilen gowy tanış eken, olar ýoldaş ekenler. Şol Nazım Hikmet'in Aşgabatda gelmegi, Magtumulynyň ýübileyine çykyş etmegi, onsoň Gary Seyitli bilen dostlugy barada gowy gurrunlar edýärdiler. Nazım Hikmet şeýle bir şahyrdy. Ol halkara derejesinde bütün dünýäniň ähli iň möhüm meselelerine goşuluşyp duran, şu barada seslenmäge başarýan adamdy. Meselem Nazım Hikmet'in Kıyız Çağı deyip bir goşkusy bar, Kıyız Çağı. Ol goşky Hiroşimada atom bombasının partlamasından ölen bir ýaş kıyıda bağışlanýar. Ya da Koreya Yarımadasynda barın urşular bardy, gowy eserler bardy. Şonuň bilen birlikde Nazım Hikmet dünýäniň iň modern sunwat işgärleri bilen gatnaşykda boldy. Ol Jean-Paul Sartre bilen bu gatnaşykda eken, Pablo Neruda bilen gatnaşykda eken, şeýle hem hudojnik Picasso bilen bu gatnaşykda eken. Häzirki döwürde şol adamlar beýik şedevrler hasap edilýär. Şonuň bilen birlikde şu geçen asyryň sunwatyna, edebiýatyna ýiti täsir eden adamlaryň biri hasap edilýär. Hudaýberda eger siziň pikiriňizde goşmaça aýdylmaly bolsa, Nazım Hikmet'in İngiliz diline soňky çap edilen kitaplarynyň biri tötenlik bilen meniň elime düşdi. Ýagny maňa ol kitap sowgat berdiler. Şonu Amerikan şahirler hem belli tanymal adamlar, edebiýatçylar hem neşirler hem Nazım Hikmet'in dörejligini, Nazım Hikmet'in goşgularyny gaty gowy baha berýärler. Şoň bilen birlikde meniň özüm onuň türkçe goşgularyny hem okak gördüm, ingilisçe goşgularyny hem okak gördüm. Şonu türkçede bir wada ritmine girmesen goşga düşünmek, goşkyň ähengini duymak bir kynrak, emma ingilisçesinde has gowy ýaly görünýär. Şoň bilen birlikde Nazım Hikmet baradaky şu söhbetdeşlige taýinlanyp oturýan, onuň Bakudaky dostlugynyň video ýazgysynyň üstünden geldim sosial ulgamlarda. Ol videoda özünün aşy ulmegi bilen bagly Nazım Hikmet adamy ýüzüne öwmelik barada gurrun edýär we käbirleri ýüzüne öwseň gaty gowy hem görýär. Beýle adamlar eşekdir diýär. Onuň bu gurruny ullokan gülkü bilen garşalynýar. Ol men o kadar eşek däl, meni öwmäň diýär gurrun edýär. Bir zaman Türkmenistanda hem adamy ýüzüne öwmek gowy görülmezdi. Emma şuň kunna Türkiýede de Türkmenistanda da şu adam ýüzüne öwmek, onda da gözipeli adamlar ýüzüne öwmek bir kadaly zady urly. Şunu Nardan seredilenne Nazım Hikmet ya şahirler, olaryň dörejiligi, umman olaryň ýoly, şuň kunny türkmen okuzylaryna gerekmi, olaryň öwrenilmegi, täzeden terjime edilmegi, okudylmagy gerekmi? Ol baty gerekli zat diýip hasap edýän sebäbi Nazım Hikmet ähli döwürler üçin şahir. Egerde biz Nazım Hikmet'iň öz watany barada aýtsak, Türkiýe barada, onuň eserlerine, aýratynam goşgularyna bir näçe saat eserleri döredildi, bir näçe kitaplar çykdy. Inni şu günkü günne, şu 21-nji täze asyrda Türkiýeden çykan belli kompozitor Fazıl Say Nazım Hikmet'iň eserlerine oratoriýa döretdi. Oratoriýa. Ol bir köne stil oratoriýa. Ýöne onu tomaşaçylar ören gowy garşaldylar. Şol oratoriýa üçin Fazıl Say'ın näçe adap çekeni, näçe ihlas siňdireni belli däl. Ýöne şol oratoriýany ýerine ýetirmek üçin ýüzlerçe adam gatnaşýar, sadanly hem aýdymçy gatnaşýar. Onuň öz ummasy köp pula durýar. Fazıl Say şu ýere Praga'da geldi, şu yerde konsert berkitdi. Ol belli kompozitor hem belli pianinoçy sadanna. Şoň bilen birlikde men ilkinji gezek Paryja baranymda meni Günorta Azerbeýjanyň diasporasy kabul etdi. Günorta Azerbeýjandan bolan iki ýazyjy kabul etdi meni. Biz Paryjyň orta arasyndan metrodan ýokary çykanmyzda olar maňa ilki bilen Nazım Hikmet'iň bolan mehmanhanasyny görkezdiler. Nazım Hikmet şol mehmanhanada Louis Aragon bilen duşupdyr. Louis Aragonum bize tanış adam, sebäbi ol Çiviz Aýtmatowyň Jemile powestiniň dünýä ýaramagyna ören uly boşan adam. Nazım Hikmet bilen şol ikisiniň duşy barda maňa gurrun berdiler. Ine şolar ýaly şuňky günnede bütün dünýä Nazım Hikmet'e dolanyp gelýär. Hut seniň aýdyşyň ýaly onun eserleri İngiliz diline çyksyn ýa dünýäň beýleki dillerinde aýdylşyna görä dünýäniň 50 diline terjime edilipdir. Şonuň üçin ýene de bizim Nazım Hikmet'e ýüzlenmegimiz gerek. Ýene bir bellemeli zat bar şu ýerde. Biz öň
Nazım Hikmet şeýle diýipdir diýip aýdýardyk. Hamana Nazım Hikmet dünýä problemalary barada aýdyp bizi ayak goýan ýalydy. Ýöne inni Nazım Hikmet'in aýdýan wady. Gönüden göni bize degişli bolýar. Meselem senin ýatlan bir setirin men yanmasam, sen yanmasaň, ol yanmasa kim ýagtyldyr bütünlügi diýär. Ine şu setirleri gönüden göni bize degişli bolýar. Kuç şol gymmatlygy üçin dünýä Nazım Hikmet'e ýüzlenýändir diýip pikir edýän. Hudaýberdi hali hepdäniň zeminiň söhbetdeşligine gatnaşyp pikiriňizi paýlaşyňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun. Sizem sag bolun. Sizem sag bolun.